Essalawmaleýkum hormatly ildeşler! Şu gün 2025-nji ýylyň 16-njy iýuny duşenbe güni, hepdäniň duşenbe günüsi. Ine, şu gün biz öz platformamyzda, ýagny Demokratik oppozisiýasynyň platformasynda Eýran bilen Izraýylyň arasyndaky urşy şo barada gürrüň ederis we şol Türkmenistana näme degişli, dünýä nähili täsiri bar şu zatlaryň ine şu barada gürrüň ederis. Ine men gepimi başlamakam, ýaňky men gepleşige başlamakam birinji bilen aýtjak bolýan zadym Eýran bir uly döwlet. Ol köp ýyllardan bäri özüniň ýaňky ýaderny programmasyny, ýagny ýader güýçlerini, ýader programmasyny üstünde işläp, programmasynyň üstünde işläp, bir topar döwletlerden, Russiýa ýaly döwletlerden tehnologiýalary alyp, ýaňky gizlin ösdürip, şoň ýaňky öz ýader ýarag güýçlerini ösdürmek üçin köp işler geçirdi. Izraýyl döwledi. Izraýyl döwledi bir döwlet, kiçiräk döwlet. Soňky ýyllarda, soňky ýüz ýyllarda bir emele gelen döwlet. Ýüz ýyllaryň içinde emele gelen döwlet we Amerika tarapyndan we bir topar döwletler tarapyndan gollanyp gelýär. Indi ýagny Eýrana gaýdyp gelsek, Eýran şo regionda bir uly güýç bolup dur. Şo ýaňky Persidskiý regionda, ýaňky bu tarapy eger-de üns berip seretsek, Siriýadan başlap bu tarapa, Gazadan, Siriýadan başlap bu tarapa, ýaňky Pakistana çenli bir güýç bolup dur, uly güýç bolup dur. Şo ýerlerde näçe güýç bolup dur, onuň ýarag güýçleri uly. Dronlar edýär, ballistiçki raketalar edýär, ýaderny ýaraglaryny güýçlendirýär. Bagyşlaň, men telefonymy öçürmesem azar berýärler. Şonuň üçin şu meselede regionda, ýagny biziň ýaşaýan ýerimizde, gapdalymyzdaky Eýran regionda bir güýç bolup dur. Öň Rossiýa Türkmenistan Sowet Soýuzyna girende Rossiýada güýç bolýardy, indi Rossiýa gaty daş bolýar, ýöne şo ýerde regionalnyý ýaňky oýunçy Eýran, oň gapdalynda-da Türkiýe. Ine şol iki sany regional oýunçylar bar, şolar ýaňky gapdalky döwletlere täsir edýär. Izraýyly meň diýşim ýaly Ýewropa döwletleri hemmesi däl, ýöne Ýewropa döwletleriniň birnäçesi we Amerika goldaýar. Gönden-göni. Näçip golýa, näçip Eýrany gollanoklar o meselelere häzir gelmäli. Indi geliň şol iki sany döwlet, ýagny bir tarapdan Izraýyl Amerika tarapyndan gollanyp oňa ýarag, pullar berlip dur. Beýleki tarapdan regionalnyý bir güýç Eýran döwleti. Şonuň arasyndaky çaknyşyklara seredeliň. Siz üns berip seredýänsiňiz TikTokda birnäçe wagtdan bäri, ýagny birnäçe günden bäri bir topar wideolar çykýar. Nähili Izraýyl bombalaýar Eýrany, nähili Eýran bombalaýar Izraýyly, şular ýaňky biri bilen ýaňky çaknyşyk geçirýärler. Gijelerine, esasy çaknyşyklar gijelerine we daňda bolýar. Ine, üns berip seretseň, birinji bilen Izraýyl başlady. Izraýyl köp ýyllardan bäri şul operasiýany taýýar edip, ýagny Eýranyň harby güýçleriniň ýolbaşçylaryny bir-birden öldürjek bolup we ýaderny fizik fizik ýaderçikler bar, ýaňky fizika bilen ýaderny programmany ýaňky üstünde işleýän adamlar bar Eýranda şolary öldürmek boýunça. Şolaryň şolary awlap ýör birnäçe ýyllardan bäri. Eýýäm birnäçesini öldürdi soňky bir bäş-alty ýylda. Şul birnäçe günden bärem ýaňky ýörite dronlar bilen urup täzeden bir üç-dört sanysyny öldürdi. Oň atlary hemme zatlary ýutubda bardyr. Hemme mass mediada bardyr görüp bilersiňiz. E şol Izrail şeýdip ýa çözýär. Bize howp bar biziň döwletimize. Ýa Izrail döwletinde howp bar. Eýran döwleti ýyllar boýy bize garşy işleýär, bize garşy göreşýär. Bir topar terroristik guramalar golýar. Oň daşary şular ýaňky ýaderny ýaraglaryny edýär. Ýaderny ýaraglar bolanda Bize göni atarlar-da bizi ýok ederler. Biz öz howpumyzy goramaly diýip, biz öňünden şolary urup, ýaderny güýçlerini ýatyrmaly diýip, ýaňky şol sebäpli topulýar. Elbetde, Amerika bilen gepleşip, Amerikadan rugsat alnyp, Amerika güýçlerini çekip, ýaňky Izraýyly goramana güýçlerini çekip, ýaňky gaýyk gaýyklaryny çekip, ýaňky Persids zaliwde we beýleki ýerlerde. gaýyklaryň üsti bilen käbir raketalar gelende Eýrandan Izraýyla şolary atyp ýatyrýar. Ine şul ýaly motiwasiýa berip Izraýyl indi Eýrana çozýar. Men şu gepleşigimde Izraýyl günäkär ýa Eýran günäkär diýip çykyş edemok. Men şu gepleşikde bolup geçen zatlary ýaňky beýan etjek bolýan we şu bolup geçen zatlar näme dünýä täsir bolýar we nämä getirip bilýär diýip ine şony analiz etjek bolýan. Ýene bir gezek seretsek Izraýyl bize howp bolýar, şular ýaňky Eýran ýaderny programmasy tizden taýýar bolýar, onsoň bize bular ýaderny ýarag bilen urarlar-da bizi ýok ederler diýip öňünden urýar. Eýranam bize çozdular, biz hökman gaýtargy bermeli diýip, ýaňky günde gije ýüze golaý, 180-e golaý ballistik raketa iberýär. Men häzir birnäçe kadrlary görkezip, şo ýerde ýaňky raketalaryň urşy, şolaryň ýaňky biri-birine garşy çaknyşyklary göreris. Ene üç-dört günden soň bular birinji güýçlerini ulanan soň, indi Eýran şeýle diýýär, Eýran hökümeti şeý diýýär, eger-de Izraýyl bize garşy ýaňky hüjümleri duruzsa, bizem duruzjak diýip ýaňky boýun alýar. We biz täzeden ýaňky öňki ýaderny programma boýunça gepleşiklerimizi MAGATE bilen, MAGATE diýip bir ýörite gurama bar, hemme dünýäde ýaderny güýçleri, ýaderny bilen işleýän döwletleriň gelip kontrol edip, şolar näme edýär, ýaderny ýarag edýärmi ýa-da ýaderny ýaňky parahat ýagdaýda ulanýarmy diýip barlaýan edara MAGATE diýilýär. Ine şol şoňa-da biz suratda neme bereris, mümkinçilik bereris. Şo döwlet şo döwlet şol gurama gelip kontrol eder, biz taýýar gepleşige diýip boýun aldy. Ine biziň gepleşigimize demokratik güýçleriň Konstitusion sentriň ýolbaşçysy Muhammet aga gatnaşýar. Muhammet aga hoş geldiňiz. Salowmaleýkim. Salamaleýkum Myrat aga, salam watandaşlar. Hoş gördük oglum. Muhammet aga, men ýaňy beýan edip başladym, ýaňky Izraýyl bilen Eýranyň arasynda urşuň näme sebäpden ýaňky başlandy we nähili ýagdaýdady? Nähili ýagdaýda häzir gidip dur? Men şony nähili ýagdaýda gidip duruny intek aýdyp ýetişmedim. Şonuň üçin size söz berýän. Siz häzir ýolda köp wagtyňyz ýok bilýän. Onsoň men efirimi dowam ederin. Size bir sorag ine, biziň watandaşlarymyzdan menden bir sorag. Häzirki ýagdaýda Eýranyň ýagdaýy nähili? Şu bombalar ulandan soň, şular garşylyk görkezenden soň şu günki edil häzirki, häzir momentiň ýagdaýy nähili Eýranda? Siz şony gowy anyklaýaňyz, sebäbi yzarlap dursuňyz, ýagny bolup geçýän zatlary. Şony bir gysgaça gürrüň berseňiz. Myrat aga, gözde şu meseläni birinjiden eger näme üçin şu urşuň turanynyň sebäplerini eger gepleşsek gowy bolardy. Ýöne men ikinji soragdan başlaýyn, ýöne soň şoňa-da degip geçeýli. Näme üçin wapşe şu uruş boldy? Gerekdimi ýa gerek däldimi? Ýöne häzirki Eýranyň ýagdaýyny aýtsak, gözde Eýran bir ýurt şu 44 ýyl bäri bütin halky allap geldiler. Biz pelestinlere kömek etýäk, biz pelestinleri eýtjek, biz Yzraýyly ýok etjek. Şol üçin bular hemme ýurduň baýlygyny şolara sarp etdiler. Proksi, ýagny özüne degişli terroristik toparlar döretmekde, dürli partiýalar döretmeklerde, olara ýarag bermekde Eýran bütin Eýranyň puluny şolara sarp etdi. Şol üçin hem şo regionda hemme Bozalawçylykda, kanun bozmalykda Eýranyň eli bar, ony bütin dünýä-de bilýär. Onsoň Eýran ýeke-täk şia döwleti bolany üçin özüne ýarag, ýadrny ýarag döremegini maksat edindi. Onam gizlin ýagdaýda Eýranyň içinde bütin dünýä jemgyýetçiligini gizlin etjek boldy. Olam bilindi-de üsti açyldy, onsoň bir ýalan sözläp başlady, biz edemzok, eýle, beýle. Sesiňiz kesildi Muhammet aga. Sesiňiz gelenok Muhammet aga, sesiňiz kesildi. Muhammet aga. Sesiňiz kesildi. Muhammet aga gürläp, Muhammet aga, sesiňiz kesildi. Men eşidilýän bolsam? Muhammet aga eşdilenok sesi kesildi. Şu mikrofon ýapyldy öýdýän. Şonuň üçin Şonuň üçin biz bara başgaça ýöräli. Biz efiri häzir dowam ederis. Men ine birnäçe kadrlar görkezerin Muhammet aga sesi gelinçä. Häzir duruň men Muhammet aga, meni eşidýäňizmi? Sesiňiz kesildi. Maşynda barýa, eşidýän däldir. Şonuň üçin men özüm alyp baraýyn häzirlikçe Muhammet agaň sesi gelmese. Ine üns beriň hormatly watandaşlar. Iran nanес новый удар по Израилю, есть погибшие в Цахал заявили об атаке на штаб-квартира сил Аль-Кудс в Тегеране. Ine şo diýşim ýaly häzir Birinji udary, ýagny birinji partlamany Izrail içindäki dronlar bilen edýär we ballistiçeski raketalar bilen edýär. Iki tarapdan urýar. Eger-de ýadyňyzda bolsa Ukraina Ukrainanyň ýaňky operasiýasy, Pautina operasiýasy ýörite konteýnerde ýaňky dronlary getirip gurup, ondan soň Bular ýaňky şo dronlar bilen birnäçe aeroportlary ýykdylar. Içinden urdular. Ine şul ýaly häzir Eýran hem içinden urdy we ballistiçeski raketa bilen we samolýotlar bilen urdy. Birinji udary. Ine şeýdip ýagny bir gezekde nemäň Eýran döwlediniň ýagny PWO-sy bar, ýagny howany, asmany kontrol edýän ýörite radarlaryny ýykdy. Indi Eýranyň PWO-sy gowy işlänok. Şonuň üçin islän wagty Izrail islän ýerinden urup bilýär. Ony saklamak üçin ýagny Eýran güýçleri gowşak boldy. Indi şu ýerde gowy ýazýarlar, şul RFI diýen bir maglumat kanaly bar. Şu ýerde Russiýa şul iki sany döwlediň arasynda ara araduryjy bolup ýaňky inisiatiwa bildirdi, ýöne Ýewropa döwletleri we Amerika döwleti Russiýa arada duruju bolup bilmez, sebäbi Russiýa döwleti özi kanunlary bozup özi ýaňky halkara konwensiýalary bozýar, şonuň üçin ony biz hasap etjek däl diýip ýaňky öňünden aýtdylar. Indi üns berseňiz men ikinji materialy görkezeýin hormatly watandaşlar. Şu ýerde Eýran güýçlerini Ine, Eýranyň güýçleri, üns berip serediň. Hakykatan ine ballistik raketalar bar. Ballistik raketalar gaty güýçli. Ine, indiki wideo seretseň, şu ýerde fransuzça Tiré environ düşündirýärler. 180 missiles sur Israël. C'est la plus grande attaque de l'histoire. Ces missiles ont parcouru plus de 2000 kilomètres et ont frappé les villes et les bases militaires les plus peuplées d'Israël. Ine, fransuzça terjime edeýin. 2000 kilometre golaý Eýrandan raketalar uçup, Izraýylyň ýaňky strategiçeski obýektlerine urýar. Les cibles principales étaient les bases aériennes de Negev et de Tsof, où se trouvent des avions F-35 d'une valeur de plusieurs milliards de dollars. Les missiles utilisés étaient des Meteor 3 avec des têtes explosives pesant 1200 kilos. Şol 1200 kilo barabar ýörite demisil diýen ýaňky ballistiçki raketa Meteor diýip urýarlar. Ine şo raketa ýokary Voici galanda comment les missiles sont lancés. D'abord, le missile est placé à Atmosfera girýär şo raketa, un atmosferada-da angle de 90 açylýar. degrés pour être tiré. Ensuite, le missile suit sa trajectoire jusqu'à la haute atmosphère. Ýaňky atmosferiň iň ýokarsyna baranda şol raketa birnäçe elemente bölünýär. Üns beriň. La tête du missile se sépare de la fusée et Ana, commence şol ýaly birnäçe elemente bölünen ýagdaýynda-da şol guranda şuny saklamak gaty kyn bolýar. Ine, Izraýylyň birnäçe ýöriteleşdirilen PWO-sy bar, ýagny asmany kontrol edýän radarlar we onuň raketalary, şolar saklap bilenok hemmesini. Şol ýaly çylşyrymly ballistiçeski raketa bar Eýranda. Commence à descendre. Les missiles qui portent plusieurs têtes se séparent près de la cible et frappent une zone de 300 à 450 mètres autour. Ine, 300-den 450 metre ýaňky her raketa urup bilýär we şo ýerini ýaňky gowy partladyp bilýär. Alors, pourquoi le système de défense d'Israël n'a-t-il pas fonctionné? Regardons. Näme üçin Izraýylyň sistemasy şol ýaňky şoňa garşy durubilenok diýip düşündirýärler. Comment il est construit. Il y a trois niveaux, le système de défense à longue portée, qui est. Ine Izraýylyň sistemasy, ýaňky goranyş sistemasy ýöriteleşdirilen raketa bar, uzyn ýaňky uzak uzak. ýagny aralyga urýan ýörite bir üç sany etapa bölýär. Ýakyn aralyga, orta aralyga we uzak aralyga. Myrat aga. Muhammet, indi sesiňiz geldi. Men näçe gezek aýtdym, Muhammet aga sesiňiz gelenok, eşitmediňiz. Aý, bo, bol, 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 men onda ýöne gepläp oturypdyr. Bolýar diýýär. Hawa. Men size näçe gezek ýaňky elim bilen görkezdim. Eşdilenak maňa sesiň, şol üçin menä. Häzir eşdilýärmi? Hawa, häzir eşdilýär, häzir. Ine, men näçe gezek aýtdym, onsoň siz ýöne gürläp dursuň, gürläp dursuň. Şeýle bor, bor, bolýar. Bolýar, ýanymda oglum eşitdi, bolýar. Ol eşitdi, bir adam eşitdi, bolýar-da. Men ýörite ýaňky başga zatlar görkezýän, seniň ünsüňi çeker ýaly. Ha, ha. Indi men aýdybereýinmi onda? Aýdyň, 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 diňleýäs. Onsoň men gaýdyp gelerin. Myrat aga, şu wagtlam uly regiondaky üýtgeşikligiň biri şol Iran meselesi. Izrail Irana çozdy. Indi Iran şu günki gün e, birinjiden näme üçin Izrail Irana çozdy? Şu birinji sebäbi Iran 45 ýyllap gije-gündiz telewideniýesinde, radiosynda propagandirow etýär, pelestinleri biz gollaýar. Pelestinleri gollamak üçin biz bütin şo regionda arap döwletleriniň içinde terroristik toparlar döretdiler. Şolara puluny berýärler, ýaragyny berýärler, aýlyk berip saklaýarlar. Hazbulla ýanak, Fatimiýun, Zeýnebiýun ýanak, Waýennezirowinni toparlary Irakda Heşdi Şäbi diýip ýene şoňa meňzeş bir topar Ýemende Ýemende bolsa Husitleri şol üçin şu regionda Iran uly özüne degişli waýennizirowanyý toparlary 45 ýylyň içinde döretdi. Şolam belli bir derejede hem regiony bulaşdyrdy, hem regionda başga arap döwletleri-de Sebäbi Eýranyň döwleti şia bolany üçin, imenli şia toparlary ýarak berip, aýlyk berip saklany üçin beýleki sünni döwletlere-de howp döredip başlady. Hemem Yzraýyla, ýaňy ýedinji oktýabrda-da Hamasy doly finansirowat edip, Eýranyň göni Aýatullah Hameneýiň prikazy boýunça Hamas Yzraýyla terroristik hereket edip çozup, Ýaşlary, garrylary, pensionerleri, çagalary, göwreli aýallary öldürdi, bir toparynam özi bilen alyp gitdiler. Şoň netijesinde-de ä şu regionda Yzraýyl bütin şu regionda uruş bolup, pelestinleri gysyp, pelestinleri kösäp, pelestinli aç-suwsuz Gazada ä kösenip ýörler. Şol üçin Yzraýylam şu momentden haýyrlanyp, bütin Eýranyň döreden toparlaryny, 45 ýyllap döreden toparlaryny, Hezbollany, Hamasy, e, Siriýadäki e, Fatimiýun, Zeýnebiýun, e, Irakdaky Haşdi Şabi, Ýemendäki Husileri praktiski paralizowat etdi. Ola indi deýstwişi güýçli däl hiç haýsy. Şo ýurduň halklaram olaryň üstünden basyş edip, olara indi öňki ýanak hereket etdir. Öňki ýanak indi güýji ýok, öňki ýanak howpam salyp bilmeýär. Şol üçin hem Eýranyň şeýle pese düşmegine hem arap döwletleri zainteresowan, hemem Izrail döwleti ki ýara ýadrny ýaragy ýasap, men seni dünýäň ýüzünden aýyrjak diýip duran döwlet hem indi Eýran eger şu durşuna galsa, indi şu ýagdaýdan çykyp-da ýene-de güýç alyp neme etse, ýene-de olara howp salyp biljek. Şol üçin hem Izrail şu wagtlam şu dörän momenti amatly bilip, hemem dünýä tarapyndan hem Mejnarodnyý agency, atomnyý agency bar, şol ýadrny nemeler e, öz kontrolyny alýan, hawa. MAGATE. MAGATE tarapam ola-da näçe ýyllap Eýrany barlap, Eýranyň sekretny obýektlerini barlap, Eýran näçe ýyllap allap geldi biz ýadrny ýarag ýasajakkä diýip, ýöne MAGATE barlanlaryna ýalan informasiýa berip, şolaryň hemmesini bir hepde mundan öňünçe ýygnak geçirip, ofisialny hemme döwletleriň öňünde aýtdy, Eýran diňe ýadrny ýarag ýasamak üçin abagaşaýatýar uraniumy, biziň beren soraglarymyza-da şu güne çenli jogap bermedi, ýalan sözleýärler, şol üçin Eýranyň plany ýadrny ýasag ýasamak diýdi. Onam Eýran ýasamaga haky ýok dünýäň ýüzünde. Hiç kimem şoňa rugsat berenak. Eger şo Eýrana berilasa, bütin region üýtgeýär. Onda Saudski Arabiýada eder, Iragam etjek bolar, Siriýada ýasajak bolar, şeýtse, ozan bütin dünýä howp salyp bilýär. Sebäbi ýadrny ba döwletler kontroldan çykýar. Erteki gün Talybanam ýasajak bolar. Şo sebäpden hem dünýä hiç wagt Irana rugsat bermeýär ýadrny ýarag ýasamana. Tem bolýa Iran bir ideologiýa gosudarstwo, ýagny şii, şiýeleň döwleti. Bula şiýe bilen sünnile bütin taryh boýunça haçan şol Muhammet pygamber aradan çykandan soň Abu Bekr, Umar, Osmandan soň bula sünnile bilen şiýele janlyşar biri-birine duşman. Biri-birine kafir diýip biri-birini öldürip gyryp ýörenler. Şol üçin hem bu dawa ta şu güne çenli ä geldi. Indem Irany şiýeli eline aldy. Şol üçin hem biz diňe şiýeleň eline ýadrny ýarag bolsun diýip Iranyň hökümeti hereket edýär. Indi bi ýaňky Iranyň neme tarapy. Ikinjisi 45 ýylyň içinde Iranyň hökümeti bütin halkyny zorlap saklady. Gyrdy, wurdy, ýençdi, aç saklady. Iranyň bar baýlyklaryny diňe Filestinlere kömek etjek diýip ogurladylar we bir bölegini hem şol terrorist toparlary saklamak üçin, eklemek üçin, şolara ýarag bermek üçin sarp etdi. Iranyň halkam indi gördi, hiç bir derek ýok. Iran halkyna şondan bir dereje hiç zat kömek ýok. Diňe bula ýurduň baýlygyny ogurlap gezen ýolbaşçylar diýip hemme kişi Iranda 90 prosent adamlar uwerin şo. Ýaňy ýakynlykda Iranyň Tehran şäheriniň Ymam Jomesi, duhowny lideri men Pygambarle bilen swýazny diýip telewizorda reklama etýän, Iranyň sudýasynyň başlygy, prokurorynyň başlygy bolan adamlary gyran adam, şu wagtlar deýstwuşi Iranyň Ymam Jumesi ogurlyklary ýüze çykdy. Gelni bilen ogluny tutdular, milliardlarça pul ogurlapdyr. Sen nähili dindar adam ki, halka arassa bolmaga, beýtulmalyň puluny ogurlamaga çagyryp, sen wagyz etýäň her hepdede neme gelip, telewizorda halka ahlak dersini, okuwysyny berýäň. A özüň hem bolsa gelip milliardlarça beýtilmalyň puluny ogurlaýaň. Ä şu bir hepde mundan öňçä Iranyň telewideniýesinde berlen habar. Şol üçin Iranyň içindäki hökümetli ýolbaşçylary diňe ogurlyk bilen meşgullandylar. Halky aldap biz pelestinlere kömek etýän diýip kömegem etmändirler. Biderek ýöne aldap gezipdirler. Edibilen zatlaram bolmady. Iranyň halky şoňa göz ýetirdi. Şol üçin hem şu günki gün Yzraýyl başga bir döwlet hem Irana çözende Iranyň halky sesini hem çykaranok. Hatda daşary ýurtda men döretdim diýen, pelestinleri goldaýan diýen pelestinli-de Iran üçin sesini çykaranoklar. Irany goldap hiç kim çykyş edenok. Dünýäň hiç bir döwleti Irany goldap şu günki gün çykyş edenok. Diňe Yzraýylyň başga bir özbaşdak ýurda çozanyny nädogry diýerler. Ýöne Yzraýylam şu zady edenini, Iran men şony dargatjak diýip oturanyny göz öňüne tutup, şoňa düşünjek bolýarlar. Şu uruş ýaýramar ýana geçjek bolýar. Ýöne Yzraýyl dünýä şu günki gün hökmän Iran meselesinden dynmaly. Sebäbi Iran şu regionda ýeke-täk bir döwlet, birinjiden öz halkynyň duşmany, sünnileriň duşmany, Yzraýylyň duşmany, dünýädäki bar normatiwleri bozup şu regionda buzagoýçylyk turuzýan döwlet. Ol dünýädäki bar normatiwleri äsgermeýän döwlet. Şol üçin hem dünýä şu günki şundan çözmeli. Şol sebäpden hem Iranyň bar oppozisiýalary, bütün e, prawozaşitniý guramalary hemmesi häzirki dörän amatly ýagdaýy şu hökümetden dynmak üçin örän gowy şert diýip hasap edýärler. Şol üçin hem guramaçylykly şu wagtlar şu dörän ýagdaýda şu haramzadalardan dynjak bolýar. Okey. Bolun Muhammed aga. Indi Boldy boldy Mämir aga. Ha, okey. Men e, biziň watandaşlarymyza düşündireýin. E, ine e, Eýran ýaderny arsenallaryny öndürýän, ýa güýçlenýän bir döwlet. Ony özem gaty dogry belläp geçdi Muhammed aga, ýagny sekretny, gizlin ýagdaýda edýär. Ine, häzirki günde bütin dünýä bilenok şuň ýaderny güýçleri barmy ýa ýokmy. Ýöne takmynan bar diýip hasap edýärler, sebäbi bir topar ekspertler MAGATE. Eýran ýadern ýaragyny etmeginde 98, 96 prosent ýaňky eýýäm işleri bitirdi diýip aýdýarlar. Ine şondan Izraýyl gorkup ýaňky şuny bombalaýar diýip ýaňky motiwasiýa edip Izraýyl aýdýar. Indi şol ýaderni döwletler özleri bir klub emele getirdi-de. Dokuz döwlet ýaderni klub emele getirdi. Kim şoňa girýär? Amerika, Birleşen Milletleri, Rossiýa, Welikobritaniýa, ýaňky Angliýa, Fransiýa, Kitaý, Indiýa, Pakistan, Izrail we Demirgazyk Koreýa döwleti. Indi şo ýaderni klubda öňki döwletler bar. Ýagny altmyşynjy, 67-nji ýylda, 1967-nji ýyla çenli şo döwletler ýaderni güýçleri bolan döwletler we Täze ýaş döwletler, ýagny 67-den soň öz ýaderni arsenallaryny güýçlendirip, şol ýaderni kluba giren döwletler bar. Şonuň üçin ine şol ýaderni klub dünýäde ýaderni güýçleri kontrol edýär, sebäbi häzir her kim ýagny tehnologiýany ogurlap bilýär, öndürip bilýär, ýagny puluny goýup bilýär, diktator döwletler ine Gurbanguly ýaly şo döwletler öndürip bilýär we ony onsoň birine satyp bilýär ýa partladyp bilýär. Bütin dünýä ýaňky zaýalanmaz ýaly şu zatlar kontrol edilýär. Ine esasan motiwasiýa bütin dünýä düşündirip beren ýaňky düşündirişi Izraýylyň Eýran güýçleri, Eýran harby güýçleri ýader ýarag bar, tizden şony gutarýarlar we bize hökmany suratda bizi birinji bilen şo ýarag bilen urarlar-da bizi ýok ederler, biz öňüni almaly diýip ýaňky esasy bütin dünýä beren kommunikasion ýaňky maglumatlary. Indi Muhammet aga, Men materiallary siz giden soň görkezerin. Ine biziň bir watandaşymyz şeýle sorag berýär-de. Şu iki döwletiň arasyndaky uruş biziň ýurdumyza nähili täsir eder? Ine şu boýunça öz pikiriňizi aýtsaňyz, onsoň menem dowam ederin. Watandaşlar, şu uruş şu şu regiondaky üýtgeşikler isle-isleme Türkmenistana öz täsirini eder. Sebäbi Eýran, Eýran bilen Türkmenistanyň arasynda näçe kilometr, 1000 kilometre golaý granitsa bar. Eýranda eger bidüzgünçilik bolsa, ol Türkmenistana immigrantdan gelmegi mümkin. Onsoň Eýranyň içindäki syýasy üýtgeşikler, ýagny e, göreş diktatora garşy zatlar, şondan ruhlanyp Türkmenistanlylar da galar. Eýran bilen söwda aragatnaşygy bar, o keseler. Eýran tranzit hökmünde e, Türkmenistana rol oýnaýar, ondan hem ýitýär. Şol üçin hem Eýrandaky syýasy üýtgeşiklik isle-isleme Türkmenistana da syýasy üýtgeşikliklere getirer. Sebäbi Eýranda 5-6 million türkmen ýaşaýar. O türkmenler o taýdaky syýasy üýtgeşiklerden ruhlanyp, olar-da Türkmenistanda şon ýaly üýtgeşikleri tamakin bolar, islärler. Sebäbi şony islemeligiň özem isle-isleme şo nastroýeniýa öz garyndaşlaryna türkmenlere gider. O taýdan gelýän türkmenler-de Türkmenistanyň graždalarynyň Eýrandaky syýasy üýtgeşikleri görüp, olar-da ruhlanyp, öz ýurdunda şon ýaly syýasy üýtgeşikleri etjek bolar. Eger Eýran bir demokratik döwlete öwrülse, onda sen isle-isleme ýanyňda, goňşyňda bir döwlet ösüp dursa, demokratik ýola geçse, ýurt syýasy durmuşyna halkynyň göni gatnaşmagyny gazansalar, aňyrdakylar-da şony islär. Şol üçin demokratik döwletler bilen goňşy bolmagyň özem o ýurduň içinde bir topar syýasy üýtgeşikleri getirip bilýär. Şu wagt görseň, Sowet Soýuzy dargandan soň Pribaltika şol demokratik döwletler bilen goňşy döwletleriň hemmesi eýýäm demokratik proseslere başladylar. Sen gözegine hemmesi Ukrainadan tut da Pribaltika döwletlerine. Aptada diktator döwletler bilen goňşy bolanlar näme? Hemmesi şu öňki diktatorlygynda. Sebäbi diktator döwletler biri-birini goldaýarlar. Biri-biriniň eden etdiligine gözüni ýumýarlar. Biri-birini ýykyljak bolsa kömek etýärler. Şol üçin hem Eýran eger demokratik döwlet bolasa, o syýasy üýtgeşiklik bolsa, ol isle-isleme özüniň howpsuzlygy üçin hem Türkmenistanda syýasy üýt Onsoň ýene bir zat aýtda, e, Irana çozanda birinji eden zady 6 aý, 8 aýlap Türk e, neme Iranyň içinde öz toparlaryny girizipdir. Şo tak raketelary getiripdir. Şo tak bir topar arujiýany, ýaraglary getiripdirler. Şo tak e, dronlary getiripdirler. Dron fabrika gurupdyrlar. Şulary nirden getiripdir? Şu wagt Iranyň içinde gürrüň bar. Şuny nirden getirip bilýär şu? Haýsy granisadan salyp bilýär? Şonuň biri, ýagny iň amatlysy şolar üçin Izrail üçin Türkmenistan diýip hasap edilýär. Sebäbi Azerbaýjan bilen berk bulaň nemesi bar, sebäbi Azerbaýjan Izrail bilen dost, şol üçin ondan gorkup o taýyn berk barlaýarlar. Türkiýe, Türkiýäň özem rugsat bermeýär Izrail o taýdan bir towar hereketler etsin. Iragy kontrol etýän Iranyň özi. Hemme pograniçnikleriň zatlaryny Iranyň özi kontrol etýär. Iragyň döwletine eýýäm Iran kontroly güýçli. Pakistan mümkin na rugsat bersin. Pakistanyň o näçe ýyl döwlet tejribesi zady bar o zatlary. Talibanlar mümkin näçe ýa Talibanlar Izrail bilen duşman. O taýdan ol hiç zat edip bilmeýär. Ýeke-täk bir mümkinçilik geçibiljek ýerler o da Türkmenistanyň granisiýasy. Şol üçin hem Tramp ýaňy Türkmenistanyň graždanlaryna wiza berilmeli däl diýdi. Sebäbi Türkmenistanda islendik dokumenti satyn alyp bolýar, islendik ýüküňi Türkmenistanyň plombasy bilen, döwlet sertifikaty bilen sen o ýurda, bu ýurda tranzit ugradyp bilýär. Sen islendik tamožnýa pul ber, sen gelip ýüküň barlamany plomba goýup, döwletiň peçatyny goýup granisadan tranzit diýip goýberip bilýär. Hä. Muhammet. Biz bir soragdan eýýäm başga soraga geçdik da. Şeýle boldy, boldy onda mesele. Şol gaty dogry belläp Aýdyň hany. Şol üçin hem mali köp adam pikir edýär şu wagt. Bulam hä täsirini goýup biler Türkmenistana. Şol üçin hem Türkmenistan alada bindirip otyr Iranyň ýagdaýyny. Sebäbi şu zatlary eşitýär. Gaty dogry belläp geçdiňiz, menem bir goşjak zadym bar. Eger-de iki döwletiň arasynda ýaderni ýaňky çalyşmalar, ýaderni partlamalar başlasa, ýaňky Izrail Eýrana garşy Eýran gizlin ýaragyny çykaryp Izraile garşy neme etse, onda Türkmenistana-da gaty uly täsiri boljak. Birinji, biz radiasionnyý ýaňky howany alyp bileris. Ikinji, biziň söwda ýaňky ýollarymyz Eýranyň üstünden geçýär. O ýerler ýapylar, söwda ýollar, ykdysadyýetimize uly zyýan boljak. Üçünji, şol ýerde çalyşmalar bolar, olaryň hökman çalyşmalar haýsy ýagdaýda-da bolsa-da hökman Türkmenistana täsir eder. Şonuň üçin Gurbanguly Berdimuhamedow gaty dogry belläp geçdi Muhammet aga, gorkýar şu zatlardan, şu zatlary ne kontrol edip bilýär, ne şoňa täsir edip bilýär, diňe ýaňky boljak işlere üns berip, özüni gorajak bolýar. Gaty dogry belläp geçdiňiz, menem şeýle pikir edýän, şo Türkmenistanyň üstünden Izrail şol detallaryny, gurallaryny Eýranyň içine geçiren bolmaly, başga ýol ýok oňa. Geçer ýaly sebäbi. Türkmenistanda posolstwasam barda Izrailiň. Ýok. Onam açdylar gaty dogry belläp geçdiňiz. Muhammet aga, men birnäçe kadrlary görkezeýin häzir watandaşlarymyza şol uruş boýunça sebäbi biziň watandaşlarymyzyň hemmesi görüp bilenok. Bul materiallary biz bir umumy düşündiriş boýunça berýäs. Şonuň üçin men gysga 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 görkezeýin materiallary. Ine üns beriň. Ýaňky materialy bereli. Nähili Eýranyň raketasy bar. Üns beriň. Fait pour intercepter les missiles dans l'espace, le système David, qui détruit les missiles et les drones, le système Dôme de fer, Ikinji sistema Dawid sistemasy, ýagny orta uzaklyga uçýan ol dronlary we orta ýagny uzaklykdaky raketalary ýapýar. Onuň radary bar we onuň ýagny ýöriteleşdirilen raketalary bar, urup ýatyrýar. Qui peut arrêter la plupart des roquettes à courte portée. Ces systèmes peuvent intercepter des missiles à 40 mètres, 104 Le système Dôme de fer, qui peut arrêter la. Iki, üçünji sistema Dôme de fer diýilýär-de. Ýaňky železnyý zanawes diýilýär orsça ýa-da demirden edilen ýaňky goranyş bir ýörite gural. Ine şol železnyý Zotik diýýär. Şol železnyý zanawes ol 40 metre çenli urýar. 40 metr, iň pesi 40 metre urýar. Mysal üçin, käbir ballistik raketalar bar, 40 metr, 50 metr. Ýagny beýiklikde uçup barýarlar-da, radarlardan gizlenip. Ine şolam ýatyrýar. Üç sany sistemasy bar. Uzaklyk boýunça üç sany dürli sistema bar. Onam elbetde Amerika berdi. Onuň üstünde Izrail hem işledi. Men diýjek bolýan zadym Izraýylyň goranyş, ýagny železny zanawes diýýäni, kiçi döwlet, uly uly tehnologik ýaraglary bar, şonda-da Eýranyň ballistiçeski raketalarynyň hemmesini saklap bilmedi. La plupart des roquettes à courte portée. Ces systèmes peuvent intercepter des missiles à 40 mètres, 180 mètres et 1500 mètres de distance respectivement. Mais pourquoi le dôme de fer n'a-t-il pas arrêté les missiles iraniens? Malgré les 180 missiles tirés, certains ont été interceptés avant d'atteindre Israël, mais d'autres avaient des systèmes de guidage sophistiqués qui leur permettaient Ha, ine şeý diýýär, şu 40 metrden umumy sistemada 1500 metre çenli ýagny goranyp bilýär sistemalary. Näme üçin Eýranyň ballistik raketalaryny alyp bilmediler diýýär. Sebäbi Eýranyň ballistik raketalary akylly raketalar. Şolar ýagny bir gidende bir ýoldan gidenok. Iň soňunda baş açylýar welin şo başy traýektoriýasyny üýtgedip bilýär. Islän traýektoriýany alyp bilýär, ony alyp kesgitläp bolanok. Mysal üçin bir raketa bir A nokatdan B nokada barýan bolsa, ony radarlar kesgitläp urup bilýär. Bu bolsa ýaňky öz ýoluny çalşyp durýan bir raketalar. Gaty gaty ýaňky uly tehnologiýaly raketalar. Şonuň üçin men näme üçin şu zatlary düşündirýän? Eýran bir gowşak döwlet däl. Eýran bir özüçe ýaderni, ýaňky goranmak sistemalaryny üstünde işleýän fizik ýaderçikleri bar, uly ballistik raketa öndürýän bir döwlet. Häzir Ukraina-Russiýa urşunda-da Eýran ballistik ballistikany, dronlary Orsýede kömek edip ýör. Russiýa şul tehnologik ýagdaýda Eýrandan alýar tehnologiýalary, ýaňky Şahed tehnologiýalary Eýrandan alýar. Permettait de changer de trajectoire pour tromper les défenses, ce qui a permis de toucher les cibles. Les têtes de missiles ont frappé les deux bases dans la nuit. Indi şo raketalar boýunça indi birnäçe wideolara seredeliň nähili şol raketalar urýar. Gördüňizmi tizligini? Bu tizlikde tizligi ýaňky Gaty tizlikde şu balistika gidýär. Giperzwuk ýa-da gipersonik ýagny sesden hem gaty giper tizlikde gidýän raketalar ony urup ýatyrmak gaty kyn. Hatda amerikan sistemalary, izrail sistemasy hem hemmesini saklap bilenok. Indiki wideo seredeliň. Şu wideoda-da görünýär ýa balistika näme bolýar. Izraýylyň ýaňky şäheri şu. Ine giperzwukowoý raketa, ýa gipersonik diýilýär, ýa sesiň tizliginden gaty öňe gidýän raketalar. Indiki wideo seredeliň. Неожиданно атаковал крупнейшее в мире газовое месторождение Южный Парс в южной провинции Бушер. Muhammet aga, ine size bir sorag barda. Izraýylyň şo Netýanahu şeýle diýipdi, egerde Eýran ýene-de urşy dowam etse, onda biz şonuň ýaňky gaz ojagyndan, nebit ojaglygyndan urarys diýip aýtdy-da. Eýýäm birinji ýaňky birinji hüjüm etdi şol gaz ojagyna. Ine, şul, şul gaz ojagy aýýaram şul ýaňky. В ночь на воскресенье Иран и Израиль обменялись новыми ударами, что усилило опасения по поводу расширения конфликта, после того, как Израиль неожиданно атаковал крупнейшее в мире газовое месторождение Южный Парс в южной провинции Бушер. Gündogar Pars ýaňky Günorta Pars günorta regionda şol gaz ojagy partladýar Izrail. Izrail Netanýahu diýýär, biz siziň hemme gaz, nebit ojaklaryňyzy ýok ederis, ykdysadyňyzy ýatar bir günde diýip aýdýarlar. Şu meselede nähili gidip dur häzirlikçe Izrail urýarmy şu gaz ojaklardan, nebit ojaklardan? Bolsa bütin dünýä täsiri bar. Nebit, gaz. Şo nähili, şoň ýagdaýy nähili? Wende Myrat aga, birinji men aýtjak bolýan zadym, Izrail şu urşa başlanda girmezinden öňçe nätdi? Iranyň içinde bir topar raketalary goýupdyr, öz taýynlap dronlary. Birinji eden zady hökümet ýolbaşçylaryny öldürdi, woýennyý naçalniklerini, ýigrimine golaý. Ministr, Minoborony, ýene bir zat, raket nemesiniň başlygy. Şulary öýlerine, şu komnatlaryna girip bara, şolary öldürdi. Wsýo, bir gijäň içinde. Onsoň Eýran söz beripdi-da, eger birden Izrail çozasa, biz 1000 sany raketany birden ugradarys diýip. Şu raketa ugrajak ýerlerde-de bular taýyn oturypdyrlar. Çykaran raketalaryny, atylmaga taýyn duran raketalaryny raketalary bilen uniştožat etdiler derrew. Şol üçin Eýran aljyrady näme etjegini hem-ä ýolbaşçylary ýok edildi. Spesialistlerini öldürdiler. Hemem taýyn goýlan raketalaryny öldürdi. Aý uniştožat etdiler. Onsoň Eýran ikinji şol ikinji etapda dört etapda 200 sany raketany atmaga oňardy. Ýöne bulaň hiç haýsy toçny däl. Bular kör, ýöne atdylar şeýle. Sebäbi spesialistlerem ýok, nemelerem ýok, ýöne atdylar. Şolaň birnäçesi graždanskiý nemelere, jaýlaryň üstüne düşdi. Şonda e, Atanýagu aýtdy, eger diýdi Eýran şuny dowam etdirse, graždanskiý obýektlere ursa, biz ondan rähm etmeris, biz bütün nefte bazalaryny, promyşlennyý zatlarynam bombit ederis diýdi. Izrailiň hemme eden, uniçtožat eden ýerleri toçny udar bilen, toçny öňden belinen. Ministr, Ministerstwo oborony, onsoň e, spesslujbasynyň jaýy, e, nemeleň, e, komandirleň ýygnanan nemesi, woýenny bazalaryny, bütin protiwozdušnyý sistemasyny Eýranyňkyny ýok etdi. Şol üçin hem Izrail şu wagt arkaýyn Eýranyň içinde 50, 100, 200 sany samolýot bilen gelip Eýranyň hemme ýerinde taýyn duran puskowoý nemelerini urýarlar, nefte bazalaryny urýarlar, zawod fabriklerini urýarlar, hökümet ýolbaşçylarynyň öýüni urýarlar. Şu gün ýaňy, ýaňy bir saat mundan öň telewideniýäni urdular. Şeýtdirip, häzir Tehrandäkilere-de aýtdy, siziň hemmäňiz bildiriş ýaýratdy, çykyň Tehrandan diýip. Tehran ýanýar şu wagtlar. Tehranyň hemme nefte bazalary, aeroporty ýapyk, aeroportyny uniçtožat etdiler. Maşat bar 2500 kilometr daşda. O taýda bolup e, aeroportyň içindäki zapravka stansiýasyny bombit etdiler. Şol üçin Eýranyň nemek e, jogap bermäge praktiski hiç zady ýok. Kör birnäçe öň taýynlan e, raketalar bar. O ýöne atybilseler şolar atýarlar. Başga edibiljek zady ýok. Eýran öň, öň 2 ýyl mundan öňçe bütin dünýä zaýawit etýärdi. Eger bize bir zat, bir ok atarsaňyz bütin regiony bulaşdyrar diýip. Şol üçin hem Arap döwletleri-de gorkýardy. Öň Saudski Arabiýada Eýran raketa bilen urdy. Şol üçin Arabystan ýaman gorkýardy. Omman gorkýardy, Katar gorkýardy. Şu adam gorkýardy. Ýöne indi öňki ýaly güýjüniň ýoklugyny bilýärler. Indem Amerika, beýleki Fransiýa, Angliýa ola-da diýdi. Eýran poprobuý bir sany biziň bazalarymyza bir zat diýsin. Sebäbi Eýrany bombit etmek indi ýeňil. Bezzaşitnyý Eýran şu wagt. Şol üçinem Eýranyň edibiljek zady ýok. Bir tark-turk eden bolmagy mümkin o tada bu tada. Kör raketalary atmaklary mümkin. Ýöne celnapravlennyý plan bilen edibiljek zady ýok. Şony özlerem bilýärler. Şol üçinem haýyş edip ýörler şu urşy ýatyryň diýip Myrat aga. Ýagdaýy şo. Eýrany şu wagt ýeke-ýeke Şu nemedäki, Liwandaky edişleri ýaly birinjine toçny udar bilen ýolbaşçylaryny aýyrýarlar. Woýenny bazalaryny aýyrýarlar. Zawod fabrikleri eger woýenny zat diýip olary urýarlar. Ýeke-ýeke aýlanyp şony urup ýörler. Şol üçin Eýranyň edibiljek zady ýok. Şol üçin hem halk gaharda şu wagt Myrat aga. Hä, düşnükli. Diýmek, eger-de Eýran näçe köp göreşse, şonça-da ýaňky utulmana uly şansy köpelýär. Sebäbi onuň ýaňky protiwozdušnyý oboronasy Doly ýatyryldy diýseň hem bolýar. Ýatyryldy şu wagtlam, hawa. Hawa, gowy işlänok. Izraýylyň bir akylly eden zady birinji gün şu PWO-ny ýatyrdy. PWO-ny ýatyrsa radarly işlänok, ýaňky gelýän samolýotlary ýykyp bolanok, alyp bolanok. Mesele gaty kyn. Şonuň üçin näçe köp göreş gitse, şonça köp ýaňky Eýran özüne uly-uly ýaňky partlamalar alar we onuň ykdysadyýeti, onuň ýaňky döwlet gurluşygy ýykylar. Ony bir gaty dogry belläp geçdiňiz. Meniň üns berip edýän ekspertleriň ýaňky pikirleri ine şu gün irden ýaňyja ýazdylar on ikilerde Eýran öz ballistik raketalary bilen adamlary eltip atjak bolanda samolet bolup ýaryp gidýär şolary. Adamlary ustanowkalary bilen ýaňky ýok bolup gidýär. Şol ýaly uly toçeçny göreş gidip dur. Häzirki döwürde iki sany döwlet arasy 1500 2000 kilometre çenli iki döwlet bir-biriniň territoriýasyna girmän, ýagny raketalar boýunça ballistika bilen uruşýarlar. Ine şo urşuň täze formasy da, ýagny Ukrainadan soň urşuň täze bir formasy. Murad aga. Aýdyň. Murad aga, şu gezek gelende bir zat aýdaýyn. Şu Iran döwletiniň türkmenlere getiren betbagtçylygy indi şu wagt Izrail Iranyň üstüne getirip otyr. Haçanam Reza şa, ýagny bi Iranyň şasynyň öňki şasy türkmenleri şula hiç ýeňibilen wagty ýok taryhda, ýagny Iranda ýeňibilenak türkmenleri. Türkmenler näme, olar göçme öýlerde ýaragly, atly, onsoň Iranyň şalaram gaçsa şu türkmenleň arasyna gelýärdi öň. Şu bizi gorap bilýärdi. Sebäbi hiç bir Iranyň öňki şalary şu türkmenleri ýeňibilmedi. Bilýäňmi türkmenler nähili ýeňýär? Haçanam nemisleň samolýotyny satyn alanda. Nemisleň satyn samolýotyny satyn alanda ozan türkmenler atly gije çozýarlar, gündiz çöle siňip gitýärler, hiç kim yzarlap bilenak, ne tankyň peýdasy bar, ne topunyň peýdasy bar. Şol üçin Türkmensahrada soldatlar gyrýardylar Iranyňkylary. Ýöne haçanam samolýet gelende birinji gezek şu nemislerden samolýot alýar. Şu samolýet bilen onsoň çölüň içinde aýlanyp ýeke-ýeke atlary tapyp türkmen adamlaryny tapyp şu ýokardan atyp türkmenleň hem ýaraglary oňa ýetenak atmana. Şeýtdirip türkmenleri şola boýun etdi. Ýa internetiň pes edýän Muhammet aga. Biz şu babatda hem TikTokda gepleşik edip dur. TikTokda ençeme barlar botlar çozýar. Ýa olar ýokardan 200 Boldy, boldy Myrat aga, men şony aýtjakdym. Ähä şu wagt Izrail şony edip otyr. Ýeke-ýeke bulary yzarlap, ýolbaşçylarynyň kellesini kesip ýördi Eýran. Dogry. Izrail şony edip otyr, tehnologiýa güýji bilen. Dogry diýýäň. On ýyldan gowrak şol Izrail öz operasiýasyny, ýagny hüjüm operasiýasyny taýýar etdi. On ýyldan gowrak. Içiniň razwedkalaryny işledip, zat edip taýýarlyk görüp, ine, şul operasiýany edýär. Indi siziň pikiriňizçe, Muhammet aga, uruş näme bilen gutarar? Indi biziň watandaşlarymyzyň ýaňky esasy biljek zady şu uruş haçan gutarar we näme bilen gutarar? Siziň pikiriňizçe? Muny aýdyp bolanok elbetde ýöne Wende men men Wende men pikirim boýunça Izrail häzir Iranyň urubiljek ýerlerini urar, waýenny zawodlaryny, fabriklerini, waýenny çaslaryny, ýokary ýolbaşçylarynyň opasny adamlary öldüribilenini öldürer. Ýadrny nemelerini, toçkalaryny bombit eder. Ondan soň raketalaryny, skladlaryny olary bombit eder. Ondan bir hepdäň içinde şeýtdirip Izrail öz işini gutarar. Ondan galýar näme? Ondan Iran boýun bolmaly bolar. Eger Iran, eger Iran hiç zada boýun bolmany, Amerikan bazalaryna, ýa şu regionda neftiň eýläk-beýläk gitmegine päsgelçilik berjek bolsa, şu Tangeý Hormuzy ýapjak bolsa, onda Izraýylyň nemesine Amerika-da goşular, Angliýa-da goşular, Germaniýa-da goşular, Fransiýa-da goşular, onsoň Irany ola Saddam Hüseýin ýaly dargatmasalar aýakdan düşmerler. Onsoň Iranyň edibiljek zady, Iran şu wagtlar eger sroçno Trampyň goýan şertleri bilen zada gol çekse, onda Izraýylam yza çekilmeli bolar. urşy durzarlar şu etabynda. Galan zat näme bolar? Onda Eýran halky bilen döwletiň arasyndaky dawa güýçleşer. Sebäbi halkynyň öňünde jogap bermeli. Sen 45 ýyllap biziň agzymyzdan alan çöregi nirä sarp etdiň? Näme etdiň? Hany eden zadyňam şumy indi? Gol çekme diýip, ä şo zat güýçlener. Şolam Eýranda uly syýasy üýtgeşmelere getirer. Dogry. Dogry. Muhammet aga, ine düýn men ýalňyşmasam düýn Eýranyň daşary işler ministri çykyş etdi. Biz gepleşige taýyn. Eger-de Izrail öz ýaňky raketalar bilen urmany bes etse, bizem urmany bes ederis we biz gepleşiklere taýyn. Biz ýaderni ýaňky ýaderni serişdelerini parahat ýagdaýda, parahat ýaňky tehnologiýalary ulanjak biz ýaňky gizlin razrabotkalarymyz ýok, gizlin biziň ýaňky ýaderni programmalarymyz ýok diýip aýtdylar. Bu diýmek näme? Biz gepleşige taýýar diýdiler. Ýöne şoňa garamazdan Izrail näme üçin dowam edýär urmany? Ynam ýok. Bu bu haramzadalara hiç ynam ýok. Bulaň neme şiýelerde bir zat bar. Ýurduň bähbidi üçin ýalan aldasaňam bolýar diýýär. Diniň bähbidi üçin ýalan aldasaňam bolýar diýýär. Şol üçin hem bulara hiç ynam ýok. Ýogsa bir normalny döwlet bolsa, dünýäň kanunlaryna hormat goýýan bolsa, Magetaň agzasy bolup sen ýurduň içinde ABGŞ-da edibilýär. Sen ýadrny belli bir derejede Magataň kontrolynda sen hemme zady edibilýäň. Seň hakyň şo. Hemme döwletleň haky şo. Şony edibilýär. Ýöne şol dünýädäki bar normatiwlere boýun bolmaly, gizlin etmeliler. Gizlin erbet niýetli bolmalylar. Seň döwletiň bir normalny döwletiň döwlet hataryna girmeli. Beýleki goňşulara howp salmalylar. Yzraýyly men dünýäň ýüzünden ýok etjek diýip oturmalylar. O Pakistanyň kymma ýadrny ýarag? Musulman döwletem. Olam musulman döwlet-ä Pakistan. Ýadrny ýaragy bar. A şol üçin e, sen eger normalny döwlet bolsaň, sen hakyň bar dünýä normatiwleri boýunça eger dünýä jemgyýetçiliginiň arassa agzasy bolsaň, kanunlara boýun bolsaň, ABGŞ-da edibilýär. Ýöne Eýran 20 ýyllap gizläp ýadrny ABGŞ etdi, ýadrny programmasyny etdi. Bilinenden soňam ýene delegasiýalary aldap gezdi. Indem aldananyny boýnam alanak. Ýalan sözleýär, ýene-de ýalanyny dowam etdirýär. Yzraýyly biz ýok etjek diýýär. Şiýeleri dünýäň ýüzünde ýarag berýär, raketa berýär, terroristiski aksiýalary Ýewropadan tutsa Amerika çenli özüne garşydaş adamlary terror etýär. öldürýär olar şu wagt e, Amerikada ýaňy sud boldy ýaňy neme Angliýada sud boldy opozisiýalar terror etjek bolup Iranlar Iran eger şu zatlary etse bolsa oňa haky ýok oňa rugsat berilmeýär şol üçin Iran subut etmeli üýtgänini subut etjek bolsa onda ýurduň içinde syýasy üýtgeşmeler geçirmeli Dogry. Ine, biz şu gepleşigimizde köplenç MAGATE diýýäs-ä. Indi MAGATE nämedigini men bir gysgaça düşündireýin. MAGATE diýmek, ol bir gurama. Şol gurama Международное агентство по атомной энергии. Ine, şul mežnarodnyý guramany MAGATE-ni Duaýt Eýzenhauer 1900 56-njy ýylda döredýär ýörite şul ýaňky ýaderny güýçleri şu dünýäde kontrol etmek üçin bolmasa kontrol gitse hemme döwletler edip ýaňky bul partlap zat edip biz ýaňky radiasiýadan planetany dolduryp biz ölüp gideris diýip ine şony öňünden kesgitläp MAGATE döredildi. Şonuň üçin kim ýaderny güýçleri ulanýan bolsa ýa ýaderny döwlet boljak bolsa ýa ýaderny gözlegler etjek bolsa ýa ýader ýadera ýaderny tehnologiýalary parahat ýagdaýda ulanjak bolsa, hökman suratda MAGATE gelmeli we kontrol etmeli şo zatlary. Kontrolsyz şoňa haklary ýok. Ol ýaňky bütindünýä konwensiýalary bar. Bir topar döwletler konwensiýa gol çekdi. 57-nji ýylda 81 döwlet eýýäm şoňa MAGATE gol çekdi, biz şuny kabul edýäs diýip. Onsoň beýleki döwletlerem goşuldy. Meň diýjek bolýan zadym, Ýaderny güýçleri häzir MAGATE-siz sen ösdürip bileňok. Ine Demirgazyk Koreýa ösdürýär, şonuň üçin sanksiýa, hemme döwlet şondan hemme zada garaşýar. Şony kontrolda saklaýarlar, öz ýader nemelerini terroristlere sataýmasyn. bu tarapa ulanaýmasyn diýip şony izolýasiýa edýärler. Eýranam şol izolýasiýa girdi. Häzirem howp bar, öz ýaderny ýaragy bar bolsa ulanmana ýaňky howpy bar. Şonuň üçin ine Izraýylam şo şo diýip çozdy. Şol esasy Izraýylyň çozmagynyň motiwasiýasy şo boldy. Ýaňky esasy argument şol. Şonuň üçin indi göreşler ýaderny güýçler esasanam biri üstüňe çozanda şol adamy, şol döwledi saklamak üçin ýaňky ýaderny güýçler ulanyldy. Şu şu güne çenli. Birini ataka etmek üçin däl-de, goranmak üçin. Ýöne ine şular ýaly uruşlar başlaýsa, eýýäm ýaderny ýaňky güýçler, ýaderny ýaňky raketalar goranmak däl-de, birini ataka etmek üçin ulanyp başlasa, onda biz ýaňky bütin dünýäni howply, mundan beter howpa salýas we üçünji jahan urşy ýa-da beýleki bir soňky uruş emele gelip bilýär. Şonuň üçin MAGATE şu zatlary kontrol edýär. Yzynda Amerika dur, Ýewropa döwletleri dur. Sebäbi bir gezekde, bir günde hemme zady bulaşdyryp bolýar. Şondan gorkýarlar. Ine, Muhammet aga, onda men ýene bir sany wideo görkezeýin häzir, ine gysga, çalt. MAGATE diýýänim, ine üns beriň, ine şu MAGATE-niň saýty ýörite. International Atom men doly bilemok şuň adyny ýöne ine şu MAGATE-iň saýty kim ine islese girip bilýär we şuny rusça ýa beýleki dile terjime edip bilýär we şol informasiýany bilip bilýär. Geliň indi biz ýene bir wideo seredeliň şu ýerde. Izraýyla nähili raketalar gelýär gijelerine? Üns beriň. Eýýäm iki sany döwlet öz arasynda giperzwukowoý, gipersonik raketalar ulansa, ahyrzaman ýaly bolýar. Eger-de mundan beter ýader raketalar ulansa, ol hakyky ahyrzaman bolup bilýär. Ine ýaňky raketalardan soň aeroportyň ýagdaýy Izraýylda. Ine woýennoý nemäň ýagdaýy Izraýylda. Ine Muhammet agam, şo meň diýýänim daşary işler ministri ine gürläp dur. Biz gepleşige taýyn. Biz ýaňky öz ýaderny programmamyzdan biz durup bilýäs, biz şony ýaňky etjekkä diýibem boýun alýarlar. Ýöne gynansagam uruş dowam edýär. Men Eýranyň tarapyny gollamokdyr. Men hiç kim hiç bir döwlediň şu uruşda tarapyny gollamok. Sebäbi men her wagt pikir edýän diplomatik ýaňky mümkinçilikler bolmaly islendik konflikti çözmäne. Eger diplomatik mümkinçilikler gutaran ýagdaýynda, urşa geçen ýagdaýynda diýmek bular hemme diplomatik güýçleri ulanyp bilmediler. Bular diňe ýaňky bir-birine harby güýçleri görkezjek bolup bir-birine uruşýarlar diýip men pikir edýän. Şonuň üçin Muhammet aga, indi Eýran öz ýaderni ýaderni programmasyndan göz öndürse, göz döndürse, ýagny etmese. Bütün dünýä aýtsa men şony etjekgän diýip, men şundan gidýän diýip, MAGATE-ni eltse, hemme ýaderni ýaňky obýektlerini görkezse, onda indiki indiki ýagdaý nähili ýagdaý bolar? Ýaňja gowy belläp geçdiňiz. Eger şondan soň ýaňky Izraýyl öz hüjümlerini duruzsa, ondan soň Eýran halky bilen Eýran hökümediniň arasynda dawa dowam eder. Indi şul Eýranda hökman şu bir zat bilen gutarmaly-da. Bir balans bolmaly-da. Häzir disbalans gidip dur. Şo balansda mümkin Eýranyň sistemasy üýtgär, ýagny syýasy sistemasy. Diktatorial, religiozny diktator diktaturadan demokratik sistema geçer ýa-da mundan beter başga bir sistema geçer, mundan beter diktatura. Indi siziň prognozyňyz boýunça, siziň ýagny ölçegiňiz boýunça nähili gider ýagny Eýrandaky ýagdaýlar? Weli Myrat aga şu wagt bar ýaman Eýranyň halky erbet ýagdaýda-da. Seň ýurduň uly ýurduň, ýaşap dursuň, dogup dursuň şo taýda, öz Watanym diýip okap dursuň, deň-duşuň hemmesi bar. Onsoň bir döwlet gelip seni bombalap otyr. Sen näme etjegiňi bileňok. Gözde şu ýaman agyr ýagdaý. Öz Watanyňy gorasyň gelýär, ýöne şu ýurt dolandyryp oturan haramzada. Öz halkynyň duşmany. Şol üçin Eýranyň halky şunýanak ýagdaýda şu wagt. O görüp otyr bir ýurt gelip arkaýyn hemme ýerini bombit edip otyr, elinden hem iş zat gelene. Wejdan boýunça da hakykaty bolsa ýurduň goramaly, elinden iş zat hem gelene. Ýurdy dolandyryp oturanda da seň duşmanyň. Şu gün äneken iki sany adamy atdylar. Halky gorkuzjak bolup. Gözde hökümetiň aladasy näme? Halky gorkuzaýyn diýýär. Şular birden meň garşyma gidip, gaýtam türmede ýatan adamlary atýar. Her ýylda 1000 adam, 1500 adama çenli Eýran öz halkyny atýar. Öz halkyny. Öz ýurduny äneke taladylar, öldürdiler, gyrdylar. Gözde Şu zatlaram halk görüp otyr. Onsoň men näme diýjek bolýan? Şu ýaman kyn ýagdaý Eýran halkyna. Gözüň bilen görüp otyň ýurduňy oda çekip otyrlar. Eliňden hem hiç zat gelenok, weždanyňam näme etjegini bilenok. Ahurlyň tarapynda dursaň, seň ganyňa teşne adamlary goldamaly. Şol üçin eger şu uruş durasa häzir, Şu uruş durarsa Iran halky ozan hökümet jogapkärçilige çekip başlar. Siz bizi şeýtdirip aldap gezdiňiz. Şeýtdirip biziň ýurdumyzy taladyňyz. Bizi şun ýaly gününe goýduňyz. Hökümet onsoň eden etdiligine jogap bermeli bolar. Hemä ýokarky ýolbaşçylar indi gorkdy jogap bermäne zatlaram ýok. Şo sebäpden men aýtýan eger hemä güýçden gaçdy, hem abraýdan gaçdy, hem bütin eden-etdilikleri eýýäm hemme kişä belli boldy. Özem dize çöküp, öz duşmanynyň öňünde zada gol çekdi bolýar. Şol üçin şu zat Eýran halkyny oýandyrar. Eýran intelligensiýasy muny beýtdirip goýmaz. Şol üçin hem syýasy üýtgeşikler bolar. Edil, edil şu günki günde, edil şu wagt Muhammet aga, Eýran halky kimi golýar? Izraýyly golýarmy? Öz ýaňky hökümetini golýarmy? Ýa awtonom otyrmy hiç hili reaksiýa berenokmy? Nä reaksiýa edýär halk? Ýok, meždi proçim, şu wagt Eýranyň halky Izraýyly gollap näme üçin gollasyn ýurduny bombit edip oturan. Şola. Ýöne düşünjek bolýarlar. Eýranyň halky bizden senden kän gowy bilýär. Günde şulaň gulagyna guýdular. Adamlar gyrdylar, ä biz Izraýyly aýyrjak bolýar, bize garşy bolýar diýip. Biz ä Izraýyla kömek etýäk, bular ä biz aýyrjak bolup diýip öz halkyny oppozisionerleri kritika etýän adamlary Izraýylyň adamlary diýip öldürdi şu haramzadalar. Ýurduň baýlygyny dargatdylar, Eýranyň halky 6 aýlap et iýenok. Şu hakykat men ýöne ýerden aýdama. Şu wagtda hawa yssy tok bilen üpjün edip bilenaklar. Halky çörege zar. Çörege zar şu Eýranyň halky. Şu derejä ýetirdiler baý ýurdy. Näme üçin biz Pelestinlere kömek etjek diýip. Indem gördi Pelestinlere kömek etmege hiç gaýtam duşmanyň öňünde dize çöküp, ä, gol çekip oty. Ä, gaýtam Pelestinleri betbagt etdi. Bütin Gazany dargatdy Eýranyň syýasatynyň netijesinde şol. Hazbullany dargatdy, e, Liwany dargatdy, Siriýany dargatdy, Husileri gyrdy. Ä şularyň hemmesi äniki şularyň öňündäki durjak soraglar. Şuňa halk soraglar berer. Şol üçin aýtýan. Şu uruş durany bilen hem durdarlar muny. Men muny uzaga çekmerler, durdarlar. Ýöne Eýranyň halkyň öňünde ozaň jogap bererler. Muhammet aga, ýene bir soragym bar. Ine, şu günde men häzir danlara seredip durunda 24 adama golaý Izraýylda adamlar öldi. Woýennylar, graždanskiler. Ine, 224 adam Eýranda öldi diýip aýdýarlar. Ýöne hakykatdan hem şul bombaň esasynda, bombardamaň esasynda soňky birnäçe günde näçe adam Eýranda öldi? Şolar woýennylarmy ýa içinde graždanskiler hem barmy? Şoň şoň ýagdaýyny hem düşündirseňiz. Wende Eýranda ölende esasan woýennyý naçalnikler. Esasan woýennyý spesslujbaň adamlary, şo raketnyý programmasynyň spesialistleri, alymlar şo ýadyr nemelerde. Onsoň e, graždanskiý ölenem bar. Şolaryň öýlerini guranda üstüne düşüp ölenler bar. 1400 näçe sany adam ýaraly diýýär-de. Şo ýaralylar köplenç şo woýennyý naçalnikleriň garyndaşlary, semýasy şolardan ýa köçede geçip barýan graždanskiler-de bar şonuň ýaly. I bir topar ýaňky protowozdušnyý sistemasyny bomba edende o taýda woýennylar ölýär. Şo 1400 näçe sany diýdiler-de şol ýaraly i öleli-de 270 mi şonuň ýaly töwerek öleli şol. Dogry. A indi bizem umyt edýäs şu uruş durar diýip, şol iki tarapam diplomatik gepleşiklere geçer, ýaňky öz mümkinçiliklerini ulanarlar, adam ölümleri bes eder we şol regionda bir parahatlyk emele geler diýip biz umyt edýäs. Sebäbi şol Eýranyň içindäki bolup geçýän zatlar, Izrail bilen bolup geçýän zatlar hökman Türkmenistana täsiri bolar. Ykdysady täsir, syýasy täsir, sosial täsirler bolar. Şonuň üçin biz seresap bolmaly. Muhammet aga, onda Eýranyň temasyndan biz Türkmenistanyň temasyna geçelim. Myrat aga, men häzir gitjek, ýöne bir zat aýtjak Myrat aga, eger rugsat berseň. Aýdyň. Men bütin türkmenistanlylary begendirjek bolýan. Biziň aktiwistlerimiziň, biziň ähä Myrat agaň zaslugasy, beýleki toparlaryň, aktiwistleriň hemmesiniň hereketiniň netijesinde Nury, Talyp hemme oglanlar gollap aktiwistler çykyş etdiler. Ýaňy dördünji gün Türkiýede prawozaşitnyý guramalary bilen bile biziň aktiwistlerimiz duşup neme etdiler. Şoň netijesinde häleke birinji gezek Türkiýäň taryhynda bir sany deputat deputat çykyş edip türkmen türk türk deputaty mejlisde çykyş edip Türkmenistanyň Türkiýeden Türkiýeden Türkmenistana deportasiýa ediljek hakynda çykyş etdi. Şonda o diýýär, bütin dünýä belli bolan diktatora ä şu aktiwistler Türkiýe döwlet tabşyrjak bolýar diýýär. Tabşyrtmaň diýip, ä Türkiýe jemgyýetçiligi aýaga galdy. Şu bir örän paworot biziň hereketimizde. Ýagny biziň hereketimiziň düýplüligi, güýçlüligi, haklygy, dogrulygy, kanun esasdalygyny hemme kişi şu günki gün subut etdi, şunam biz göz bilen gördük. Şol üçin hem men aktiwistleri gutlaýan. Hereketimiz dowam Muhammet aga sesiňiz ýitdi. Ýene bir gezek. Sesiňiz gelenok, sesiňiz öçdi. Sesiňiz gelenok. Men eşidýän dälsiňiz siz. Ha, indi gelýär. Aýdyň. Wende men e, bir zat türkmenistanlylara gutlajak bolýan bir hoş habar bilen. Olam şundan ybarat. Biziň e, aktiwistlerimiziň hereketiniň netijesinde e, Murat Gurbanow beýläk beýläk hat ýazdy, beýleki toparlar, Nury hemmesi aktiwistler. Men hemme syýasy toparlar, prawozaşitnyý guramalar aktiwistler gollap çykyş etdiler. Ylaýta-da ýaňy geçen dördünji gün e, Türkiýe prawozaşitnyý guramalar bilen biziň watandaşlarymyz ýygnak geçirdiler, oturdylar, gepleşdirip düşündirdiler. Indi şular hereketleriň hemmesiniň netijesinde birinji gezek Türkiýäň taryhynda Türkiýäň mejlisinde türk deputaty, türk deputaty biziň aktiwistlerimizi gollap, biziň gahrymanlarymyzyň suratyny eline alyp, bütin türk jemgyýetçiligine ýüzlenip aýtdy. Men wideony görkezip bilýän, Muhammet aga. Men şu wideony görkezip bilýän. Hä, berekella. Türkiýe döwleti ähä şu aktiwistleri dünýäde ýakasy bagşly, belli diktatora tabşyrjak bolýar diýip, ähä şony bütin türk jemgyýetçiligine ýetirdi. Şu zat bir zady aňlatýar. Biziň hereketimiziň güýçlüligi, yzygiderliligi, ýurduň içinde düýpden köp gurallygy, hak biz bilenligi, Türkiýe jemgyýetçiliginiň biziň tarapynda durýanlygyny ähä subut etdi. Berdimuhamediň ýurdy talaýanlygyny, haramzadalygyny, biziň halkymyzyň duşmanlygyny ä subut etdi. Men şu bilen birinji aktiwistleri, birinjiden bütin türkmenistanlylary gutlajak bolýan. Ä yzygiderli, gahar-gazaply hereketimiz öz netijesini berýär. Diňe biz göreşsek, diňe öz Watanymyza wepaly bolsak, gorkmany, Hak-hukuk üçin göreşsek, öz Watanymyzy söýsek, agzybir bolsak, biz hemme zady elip bilýäris, Watanymyza eýe çykyp bilýäris, Watanymyzda uly syýasy üýtgeşikleri girizip bilýäris. Myrat aga sag bol, men şuny aýtjakdym. Bor. Bor. Muhammet aga men şol wideony görkezeýin-de. Bor. Bolýa watandaşlar sag boluň men onda gidýän häzir. Bolýa sag boluň. Bolýa sag boluň. Şimdi bakın Türkmenistan'da demokrasinin olmadığını cümle alem biliyor ve Türkiye e, Türkmenistan'daki muhalifleri e, Türkmenistan'a iade etmek için geri gönderme merkezine alıyor. İki Türkmen siyasi aktivist Abdullah Orusov ve Alişer Sahatov gözaltına alınmış, geri gönderme merkezine alınmış. E, bu kişilerin Türkmenistan'a e, iadesi halinde hayati tehlike var ve bir an evvel bunun durması gerekiyor. Şimdi bakın Türkmenistan'da demokrasinin olmadığını cümle alem biliyor ve Türkiye Ine, hormatly watandaşlar, ýaňky Muhammet agaň diýşi, ine, Türkiýäň parlamentinde Alişer Sahatow bilen Abdulla boýunça maglumatlar bar. Şo ýerde ýaňky bir deputat aýdyp geçýär şular ýaly iki sany aktiwistler tutuldy we şolar bikanun ýagdaýda saklanylýar diýip aýdyp geçýär. Biz efirimizi dowam edeli. Indi Türkmenistana gaýdyp geleli. Gysgaça Eýran boýunça eger jemlesek, Eýran bilen Izraýylyň arasynda uruş gidip dur. O ýerde uly güýçler dur. Izraýylyň arkasynda, Eýranyň arkasynda, Eýranyň arkasynda Russiýa, Hytaý güýçler dur. Olar entek ýaňky urşa girenok, ýöne eýýäm Putin gepleşikler geçirip ýör. Izraýyl bilen, Eýran bilen bes ediň, gaty nemä gitmäň, sebäbi üçünji jahan urşy turup bilýär. Seresap boluň zat diýip ýaňky aýdyp başlady. Ol gowy zat. Ýewropa we Amerika şul iki sany döwlediň arasyndaky gepleşige Russiýa girmeli däl. Sebäbi Russiýa özi kanun bozup ýör. Halkara kanunlary, konwensiýalary bozýan döwlet. Muny goşmaly däl diýip ýaňky başga bir pozisiýany tutýar. Garaz gepiň tümmek ýeri häzir agşamlaryna bombardamak gidip dur. Iki döwlet bir-birini bombardalaýar. Ýöne şul urşuň Üçünji jahan urşy meniň pikirimçe gitmez. Sebäbi şul iki sany döwlediň arasynda on-on bäş ýyldan bäri göreş gidip dur. Şolaryň bu lokalny göreş, lokalny göreş bütin dünýä jahan görnüşine geçip bilmez. Ýuwaş-ýuwaşdan özi gowşar. Hökman suratda iki döwlet bir Ýaňky netijä gelerler-de we urşy durzarlar. We ony ýaňky beýleki döwletler tassyklarlar, şunuň bilen tamam bolar. Ýöne Türkmenistana şul uruş dowam etse, ykdysady, syýasy we sosial täsirleri hökman bolar. Indi biz Türkmenistana gaýdyp gelsek. Türkmenistanda siziň bilşiňiz ýaly bir tohumyň diktaturasy gidip dur. Şol tohum Türkmenistanyň halkyny şu günki güne katastrofa getirdi. Ynanmarsyňyz, häzirki günde Türkmenistan ine Serdar Berdimuhamedow gidip bugdaý oragyny ýaňky wideoda görkezýär. Siz men ine danyr aldymda, Türkmenistan diňe Rossiýadan 600 müňe tonna golaý bugdaý alýar. Rossiýa bilen Gazagystandan. Başga ýerlerden hem bir 200 müň tonna golaý bugdaý alýar. Diýmek 800 müň tonna bugdaý getirýär. Türkmenistanyň bar gerek bugdaýy 800 müň tonna golaý. Ine şo bugdaýy özi getirýär, satyn alyp. Ol bir million 500 müň ton bugdaý ýygdyk, onam ine biziň ýaňky harmanlarymyz doly diýip, bütin dünýäni aldaýar. Bularyň syýasy syýasaty aldaw, syýasaty ýaňky boş. Diýjek bolýan zadym, ne ykdysady netijeler gazanyp bilýär, ne syýasy netijeler gazanyp bilýär. Häzir bütin dünýä aýlanyp ýörler pul gözläp. Türkmenistan katastrofada, ykdysady katastrofa girdi, pul ýok. Puluň köpüsi Rossiýa kömek diýip gidýär, özem gizlin ýagdaýda. Gurbanguly Berdimuhamedow ýagny Hytaýyň kontraktynyň pullaryny Rossiýadan metal alýan, tagta alýan, ony alýan, produkt alýan diýip iberýär. Şol iberilen puluň 30-40 prosentini haryt getirýär, galany urşa kömek diýip şo ýerde goýup gaýdýar. Ine şular ýaly gizlin kontraktlaryň üsti bilen Gurbanguly Berdimuhamedow Rossiýany goldaýar. Indi häzir Türkmenistanda ine üns beren bolsaňyz Azatlyk Radiosy aýdyp geçýär Türkmenistanda gan ýygnaýarlar. Hökümet edaralarda işleýän adamlardan gan alýarlar. Men aýdybiljekkä mende şu günki günde subutnama ýok ýöne mümkin şo ganlar nämä gidýändir Rossiýa kömege gidýändir. Biz bilemzok. Biz anyklajak bolýas şo zatlary. Ine Türkmenistanda benzin kemçiligi bar. Mümkin şo benzinlerem Rossiýaň bir topar neftebazalary partlandyryp ýaňky Ukraina ataka etdi. Mümkin biziň benzinimizem şo ýere gidýär. Sebäbi nebit ojagy bilen nebit çykaryp, onam ýaňky perrabotka edýän döwletde, önüm ýasaýan döwletde benzin gytçylygy bolmaly däl. Ine şul ýaly ýaňky bolmajak zatlar emele gelýär Türkmenistanda bu nämäň alamaty? Iki sany ataly-ogul döwleti dolandyryp bilenok. Diňe MHM bilen polisiň üsti bilen dolandyrýarlar, ýöne gadagançylyk bilen dolandyrýarlar. Şular gitmeli. Men şoň üçin şul efirimiň soňunda aýtjak zadym, tizden DWT Halk Hereketi we aktiwistler galýar Türkmenistanyň içinde. Hemme watandaşlarymyza aýtjak bolýan zadym, ýarag almaly däl, hiç zat almaly däl, köşgüň öňüne baryp biz bir zat talap etmeli, Gurbanguly Serdar Berdimuhamedowlary tussag etmeli, şular konstitusiýany gije-gündiz bozup gelýärler we şolary komissiýa düzüp şolary barlamaly. We wagtlaýyn hökümet döretmeli sebäbi ikisem bikanun ýagdaýda geldiler döwlede ýaňky prezident wezipesine birä ganhor Nyýazow öldürip geldi beýlekisem biziň seslerimizi ogurlap geldi. Şonuň üçin biz şolary kabul edemzok biz täzeden açyk saýlawlar geçirmeli. Wagtlaýynça şolary tussag etmeli şolara adwokat bermeli şolar öz ýaňky günäsiniň ýokdugyny bize düşündirmeli, biziňem prokuraturamyz şolar günäsini boýuna goýmaly, sudda-da şol kesgitlenmeli. Onam bütin dünýä görkezmeli. Ine şonuň üçin men size her wagtam aýdýan, bir gün bolar, biz galarys, gollaň, hemmämiz goşulmaly, bul Myrat Gurbanowyň işi dä, Muhammet Döwüjiň işi dä, Talybyň işi dä, ýa beýleki Abdulla bilen Alişeriň işi däl, bul biziň hemmämiziň işimiz. Aktiwistler diňe başyny başlaýar. Ýöne halk bilen biz şuny tamamlamaly, geljegimizi ýasamaly. Bolmasa Eýranyň gününe bizem giribilýäris. Narkotik baryny satyp ýörer. Bir döwlet turar-da Türkmenistany bombit etmeli, şol narkotikler bize gelip biziň halkymyzy öldürýär diýip ol olam bolubiler, bombit etmese bize garşy göreşibiler. Bul iki sany ataly-ogluň we daşyndaky şammy-pammylar bularyň etmeýän zady ýok. Şul kanun bozmaýan zatlary ýok. Bularyň çäkleri ýok kanun bozmaklygynda. Narkotigem türmelere satyp ýörler, daşyna-da iberip ýörler, ýaňky ýurduň daşyna samolýot-samolýot iberip ýörler. Bularyň jenaýat işleriniň çägi ýog-a. Şonuň üçin şu bikanunçylygy biz duruzmaly. Eger-de biz parahatda, azatlykda, adalatlykda we kanunçylykda ýaşajak bolsak. Men şoň üçin ýene bir gezek aýdýan, her bäşinji gün metjitlere barmaly, şo ýerde birek-biregiňi tanamaly, şo ýerde eýýäm öwrenişmeli agzybirlige we şo metjitlerden biz ýöräp gideris. Biziň aktiwistlerimiz öňe çykar. Adamlar öňe çykar. Şoň yzyny dolduryp gitmeli. Ine, şonuň üçin biz halka ýüzlenýäs. Şu günden taýýarlyk görüp başlaň. Tizden biz wagtyny aýdarys. Biziň hemmämiz çykmaly borus. Bizem içine barmaly borus. Başga alaç ýok. Biz diňe kanun ýolda Türkmenistanda özgerişikleri etmek ugrunda göreşýäris. Başga ýolda däl. Aý, bir topar aýdar, ine şular gelip, şu gün ofitsialnyý hökümedi ýok etjek bolýar, basyp aljak bolýar. Biz siz ýaly Nyýazowy öldürip, döwleti basyp aljak bolamzok. Konstitusiýanyň üçünji maddasynyň esasynda türkmen halky islendik wagt üýşüp, islendik prezidenti, islendik mejlisi, islendik adamy wezipesinden aýryp, şony ýaňky derňew geçirip biler. Indi biz şol Konstitusiýanyň üçünji maddasyny ulanjak bolýas. Konstitusiýanyň üçünji maddasynda ýazylýar, hiç bir topar, hiç bir adam, hiç bir tohum hiç hili haky ýok Konstitusiýany bozup hemme hökümet ýaňky wezipesini basyp almana ýa hökümedi eline almana haky ýok. Ine şul Konstitusiýanyň üçünji maddasy bozuldy, biz şony wasnawit etmäne ine öňe çykmaly. Ine şony aýtjak bolýan. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen men öz efirimi gutarýan. Indiki gepleşiklere çenli hoş sag boluň. Biz çykyşlarymyzda hökman size sizi habardar ederis. Türkmenistana bütin dünýädäki bolup geçýän zatlar we Türkmenistana bolup biljek täsirleri düşündirip durarys we Türkmenistanyň içki ýagdaýlaryny biz size beýan ederis sebäbi hiç hili Türkmenistanyň içindäki mass media size bu zatlary aýtmaz. Hoş sag boluň indiki gepleşiklere çenli sag boluň.